2017-den 2017-de geldim. 2017-den beri men hiç bir kaçak galam ýok. Dokumentalny şu waka çenli dokumentalny işläp ýördüm. Ine 4-5-nji ýyl men ekrana çykyp gürleýän, şu bezakoniýalar, adalatsyzlyklary, haksyzlyklary ekrana çykyp ýaşaýan zatlarymy, kynçylyklarymyzy çagalarym bilen, iki çaga bilen nähili gün görenlerimi, gaýnanamyň öňün öýünde öýsüz galanlarym, çörek ýapanlarym, gören azaplarymy çykyp aýtdym. Bu dogry, ýaşaýan zatlym, näme üçin diýende men ýaşadym ony. Ýaşanymy bilýän. Çagalarym armiýa giden wagty, gulluga giden wagty nähili edip maňa jaň edip pul soranlary. E gulluk o. Siz bakmaly, siz hökümet bolsaňyz gulluk askerleri bakmaly sizler. Näme üçin çagalarym menden pul soraýar? Näme üçin çagalarym kesel boldum diýip menden aglap pul soraýarlar? Ine şu zatlar hemmesi üst üstüne üst üste geldi. Men en sonunda çykyp aýtmaly boldum. Ine 5 ýyldan bäri men ekranda 4 sany kanalda meniň YouTube'da wideolarym bar, goýulýar. Ýüzlerçe wideolarym bar. TikTokda öňüne kysa-kysa wideolar, bir minutlyk wideolar goýýardym. Soň ekrana çykyp halky toplap, adamlary toplap gördüler. Bu zatly adamlar köpelişip başlady, toplanyp başlady, gelip başladylar. Jaň edýärler. Bize goşulýarlar. Şuň ýaly ekranlarda ildeşlerimiz bilen çykyp gürrüň edip başladyk. Kanunlary okaýas. Kanunlary, protiw kanunlary okaýas. Aýdyp berýäs. Şuň ýaly. Sag bol Umida.